Magtymmaly pragy. Görülsin inni. Gorka üflis ýagdaýa düşdük. Takdir näme bolsa görülsin inni. Pikir gadanyna gaýnadyk, bişdik. Degme ol joşurup dökülsin inni. Odal başda jep bar etdi ýokdan. Niçänin uğrundan, köpü toprakdan habar geldi. Dostlar, yakyn Irak'dan düşmana gurtoyny gurulsun inni. Oturmasın kempir, yaşlar dul bolup, galmaňlar, türkmenler ile dil bolup, rakip ehli musulmana gul bolup, ilersi soňdagy sürülsin inni. Göz bilen gördüňiz, köpler gedadır, niçeler adaşdy, niçe pidadır, ey yaranlar, kuvvat berjek Hudadır, al Zülfikary sırılsın inni. Nähak dökülmesin gyzylganymyz, düşmana galmasın beytin nanymyz, ýada salyň amanatdyr janymyz, Taňra zerur bolsa berilsin inni. Üstümizden düşman hüküm sürenler, mümin bari cebirce pa görenler, oğul gıydı harüngüne berenler, hemmeler ol jaýdan çykylsyn inni. Prag yüz tutar Türkmen iline, düşman gol urmasın gyzyl gülüne, dostlar bizem ahiriyetin siline, gark etmänke rakip çapalsyn inni.